Yurdumdan ýokary okuw mekdepleriniň talepleri Polşa Respublikasynyň ýokary okuw mekdepleriniň talepleriniň arasyna geçirilen matematika dersi boýunça halkary bäsleşiginde üstünlikli çykyş edip ýokary netijeler gazanylar. Şu münasibetli Batumly adnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilen çäre ýokary ruh bilentligi beslendi. Matematika dersi boýunça geçirilen halkara bäsleşiginde taleplerimiz 26 sany bayraqly orunlary, şol sany şahsy bäsleşikde altyn medallaryň 6-syny, kümüş medallaryň 9-syny, bürünç medallaryň 11-sini, şonuň ýalam toparlaýyn bäsleşikde bir kümüş, 3 bürünç medali nasip bolýar. Halkara bäsleşigi ýokary okuw mekdepleriniň 35-den 160-y golay talepleriň gatnaşmagyna geçirildi. Bu halkara bäsleşigini ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň 10-syndan, ýagny Batumly adnaky Türkmen Döwlet Oguzhan adnaky inženýer tehnologiýalary, halkara insanperwer ilimler we ösüş, Türkmen Oba Hojalyk Uniwersitetleriniň Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika, Türkmen Döwlet Benagarlyk Guruluşyk, Türkmenistanyň Döwlet Energetika, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanryş, Türkmen Oba Hojalyk Seýit Nazar Seýdadnaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutlarynyň talipleri gatnaşdylar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talepleriniň bu ajaýyp üstünligi garaşy Türkmenistan döwletimiziň halkara betaraplyk gününiň bayramyna ajaýyp sowgat boldy.